22 sentyabrda Türkmenistanda prezident Serdar Berdimuhammedowyň 42-nji doglan gününe gabat ýol polisiýasy bayramçylyk libasyna geçirildi. Şeýle-de howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Mundan başga resmi taýdan bayram günü hükmünde ikrar edilmedik bu senede käbir tewitleriň toý mekanlarynda ilki prezidentiň doglan günü münasibetli onuň şahsiýet kulturyny dawarlandyrýan övgüli çykyşlary etmek tawsyryldy. Anony Libabyň merkezi şäheri Türkmenawatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işärleriniň ählisi köçülere bayramçylyk ak köýneklerinde çykdylar. Olaryň sany adatdakysyndan has köp. Bugün şäherde dürli konsertler hem guralýar. Döwlet işärlerinden olara hökman gatnaşmak talap edilýär. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjylaryň biri 22 sentyabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol häkimliň işgärlerini bugün toý mekanlarynda geçirilýän dürli şahsy dawarlary hem gatnaşyp tertip düzgünü gözegçilik etmek tawsyrlandygyny hem sözüne goşdy. Toýlarda ilki bilen tamada bugün prezidentiň doglan günüdügüne ýatlatmaly. Soňra ony WKK'syna ýagny Gurbanguly Berdimuhammedowy alkyşly sözler bilen taryplamaly. Dip bu talapdan habarly ýaşaýjylaryň biri belledi. Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kulty dawarlandyrylýan ýurtda döwlet ýolbaşçylarynyň doglan günleri köplenç sowkunly bellenip geçilýär. Häzirki döwlet başçysynyň kakasy Halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň 29-njy iýundaky doglan gününe gabatlap, her ýyl medeniýet hepdiligi bellenilýär. Soňky 16 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanda Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kulty we maşgaly kulty üznüksiz berkidilýär. Sinçiler ýurtda Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultyny mundan da beýlek üstürmek tinançyklarynyň ýaýwanlanýandygyna üns çekýärler. Muňa delil hükmünde ozalky prezidentiň arkadagy lakamy bilen täze şäheriň gurulmagy, täze telekanalyň açylmagy, hatda futbol klubynyň hem esaslandyrylmagy mysal getirilýär. Türkmenistany dünýäniň iň ýapyk we iň awtoritar rejimlerining biri dolandyrýar. Türkmen hökümeti adam hukuklaryny göz çykynç depelemekde, söz mitbuat azatlygyny bozmakda we beýleki esasy azatlyklary berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň raýatlary indi ençeme ýyl bäri barha ýitilesen agyr durmuş ykdysady problemalardan ejer çekýär. 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabrynda Aşgabatda dünýä inen Serdar Berdimuhammedowyň Nowatdaky doglan güni münasibetli Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentleri Hytaýyň lideri Xi Jinping galy berside Ukraina garşy esassız uruş alyp barýan Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin dagy gutluk hatlaryny iýerdiler.